Salamu alaykum hemmeňize YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Bugünkü temamyz part 2 geçenki videoň dowamy. Indi bugün bärde men size näme öğretjek? İýmit çeşmelerini öğretjek. İýmit çeşmeler diýende men size 3 sanyk İýmit çeşmeni öğretjek. Birincisi protein, yok, paraşok değil, belok. Protein demek, belok demek. İkisi bir zat soň. Protein, belok, ýagny. İkinci uglewot, üçüncü yağ. 3 İýmit çeşmeni size men öğretjek. Bize 3 İýmit çeşmede gaty öğren zerur edil suw ýalyk. Ben bärde birinji belok proteinden başlaýyn. Protein bize hökmen gerek. Näme üçin? Myşsalarymyz üçin. Myşsalarymyzyň dikelmegi üçin. Ve ondan başga da belogyň näme üçin bize ýene plus badygyny videoň ahyryna aýtyp geçsek. Deredin biz myşsalarymyzy kaçat edýär. Diýeli bicepsimizi, döşümüzi, gyzar esas ýagaditsasyny, ýagny aýaklaryny işleýär, poposyny işleýär we onu ösdürmek üçin hökmen bize belok gerek. Sen müň trenirovka edäň ne peýda? O biraz öňküňden gowulyp bilersiň ýöne belok, protein iýmeseň seniň myşsalaryň ösmeýär. Soň üçin hökmen bize belok, protein gerek. Belok indi nämelerde ba edi çaltyrak aýda edip howlukdyr ýaly bolup bilersiňiz. Soň üçin aýdaýyn belok birinji et önümleri. Indi towuk, dogry, göläň eti, tapawut ýok, balyk, islenik et uğrunu bar. Koyun eti, geç eti olarda da var, dogry dämi? Indi olaryň beloklarda mysal üçin 100 gram towugyň döşünde köpräk belok mysal üçin 30 gram golaý. Göläň etinde 22 gram. Şo tapawutlar bardyr. Soň üçin hasaplanyňyzy iýjek bolanyňyzda şo zatlarym gölegini tutmaly. 100 gram iýseňiz et mysal üçin göläň etini 22 gram belok seniň içiňize düşýär. Ondan başga da ýumurtga da bar. Ondan başga da tworuk da var, ýagny süt önümlerine var. Eşek ýaly kaçat et bolamysoň bize hökmen aminokislot gerek. Aminokislotlarym ya amino asit diýile olarym hökmen beloklarda var. Biz belok et ýagny şol belokly önümler iýäse dogry biziň aşgarymyza düşýär we kanymyza aminokislotlar bolup biziň myşsalarymyza bar ýa. Gepin ketesi iýmit, fundament diýip gözüňe götüriň. Myşsalarymyzyň iýmiti diýip gözüňe götüriň we biz myşsalarymyza zeper ýetirenden soň ýagny stres berenimizden soňra rutin 16 2,2 gram her kilämizde biz belok iýmeli. Sonda biziň myşsalarymyz wasstanawleny bolýar, protein sintezi bolýar. Ikinji belokly temany ýapdyk we iň soňuna aýtjak diýipdim beloklyny. Belok biziň 30% mysal üçin diýeli, ene şol 100 gram et diýeli, dogry dämi? 100 gram et ýerimizde diýeli şol 100 kaloriýa diýeli, dogry dämi? Meselem diýen. Soň 100 kaloriýasynyň 30 kaloriýasyny şol iýmiti, şol eti belogy siňdirmek üçin biz energiýa sarp edýär. Ýagny şol 30 kaloriýasyny ortaça biz energiýa sarplaýar şonu siňdirmek üçin. Belogyň ýene gowy taraplary, holanjaklar üçin gaty peýda maglumat. Indi uglewoda geçýär. Uglewot bize näme berek? Uglewot birinciden näme zat? Uglewot biziň milli naharymyz palaw ýese, şondaky tüwi, ris, makaron, bulgur, greçka, başga ýene näme? Ýene şumat ýadyma düşene garry şol önümler uglewot bolup bize hyzmat edýär. Uglewot näme? Bize energiýa berýär. Uglewot bolmasa biziň güýjimiz trenirovka edip bilmeýär, biziň güýjimiz bolmaýar, ysgyrymyz bolmaýar diýip düşünüň. Soň üçin hökmen suratda uglewot ýaýmaly. Olam geçen videoda düşündürdüm ortaça gramajlaryny. Iň bolmany adam aslında kilo başyna 2 gram almaly. Ýöne geçenki defitsit kaloriýada 200 näçe gram uglewotda da şo kilo. Şunun indi uglewoty nämeden almaly diýip kelläňizde sonra gelende şol önümlerden almaly ana şol bolsun düşünüňiz. Uglewot bize energiýa bolup hyzmat edýär. Nähil uglewot ýenimizsoň ol glukagen, ýagny glukagen ol bir bölegi myşsalarymyzda saklanýar, bir bölegi bolsa bagyrymyzda saklanýar. Ýagny trenirovka edenimizde biz olardan peýdalanýar, biz olary ýakýar. Ýagny uglewot iýmän geçseňiz siziň güýjüňizden bolmaýar, yskynyňyzdan bolmaýar. Onu barlap göräň, ýöne
Oňarsaňyz hokman barlamakka. Çöregem ugliwoda degişli. Isteseňiz siz diýete wagtyňyz çöregem ýip bilersiňiz ýöne gramazy kaloriýasyny bilmeli ortaça mysal üçin. 100 gramında ýalňysmasam çörekde de 40-50 gram ugliwot bar diýen 70-a dälmi kadýan ýalňysmasam. Siz onu internetden ýazsaňyzam göni hökmen aýdyr iskustuny intellekt bolar ChatGPT bolar Google'da da aýdyr 100 gram çörekde näçe gram ugliwot bar şoňa görä hasaplap ýaýmersen gulluk näçe gram ugliwodu men geçen videoda hasaplap berdim size. Şoňa görä siz hasaplap ýaýmaly. Ugliwot ýamany ýapdyk ugliwot diýende siz energiýa diýip düşüniň. Ol ýapdyk. Endi üçüncüsi bizim hemme adamlaryň gorkýan zady ýağ. Ýağı nahardan daşdyr diýete diýilende ýağda hemme alжырap, ýağ iýmeler. Ýok, ýok. Ýalňyş ýaz. Ýağ biz üçin gaty möhüm, gaty gerek zat. Yağ näme üçin gerek? Bizim köp garmolarymyz yağ bolmasa dogry düzgün işlänok, testosteronam daýy işlänok. Diýjek bolýanym yağ möhüm, vitamin, minerallar, ýagny vitaminleriňem köp vitaminler ýagly iýme nahar iýeninde içdip aýdylýandyr üstüberseňiz. Şoň üçin ýagly, yağ iýmitleri, ýagny vitaminleri siňdirmek üçinem yağ bize gerek. Hemmesem bu iýmit çeşmen üçsem gerek bize. Gerek däl ýok bularň. Ugliwot iýmesen sen energiýan nirden aljak? Myşdan näde ösün? Saň güç nirden gelsin? Ýaglary bellemäň istim. Ýağ nämelerde bar? Diýeli esasy zeytun ýagyny biziň iň gowaýan ýaglarymyzyň biri zeytun ýagy. Zeytun ýagy gymmat edi. Zeytun ýagy nädip alaly biz abysny ýagy alyp bilemok diýenlere ben diňle biziň ejelerimiz şeýle palowa şeýdip ýağ uýman bilýär-a, dogrymy? Şeýdip o. Endi biz ejelerimize öwretmeli ýa-da özümiz etmeli, ejelerimiz, kakalarymyz diňlemeli, biz özümiz etmeli. Sen günüňe men geçenki videomda 90 gram ýağ diýdim ha, mysal üçin maňa, meselem. Saňa 70 gram bolup biler. Her kim öz kilesine görä. Sen kiläňe görä, sen günüňe maksimum 100 gramdan köp ýağ ýeňiz ok hiç gaýsaňyz. 100 gram ullakan zatlar beýle seretsen, 4-5 tane ýumurtga ýeseňiz 20-30 gramyny alyp dursun ýağyň. Gölen etinde ýağ bar mysal üçin biraz bolsa da olaram hasaba geriye. Endi sen günüňe 70-80-90 gram ýağ goşsaň sana ýetip dur. Sen pül-pülledip doldurup ýağ uýmak gerek däl. Nemäňiz tabagyňyza, gazanyňyza. Şoň üçin gymmat bolsa da ony ýip bolýar, gat biraz işleseňiz bolýar. Siz gerek bolsa zeytun ýagy diýmän, patsolşunda beýleki ýağda iýseňizem bolýar. Edip oňam bir gatully kamyr adam öldürýän ýağlar ýok. Günüňe bir 50 gram, 100 gram ýeňde hiç adam bolmaýar. Pizza, burgerlerde siz ýeňizde pizza, margarin ýeňizle patsolşuny ýaly ýanky güne wakar sigit ýagy ýaly diýäňiz öýleň siz margarin ol ýanky çöreklerde, pizzalarda nähili souslaryň içinde nähili ýaglary bar. Şonu ýeňiz hiç öleňiz ýokdy. Patsolşuny ýeňiz ölmeýäňiz arkaýym boluň. Şoň üçin iň bolmany patsolşuny saladyňyza goşup mysal üçin günüňizde 90 gram ýağ almaly bolsa, her naharyňyzda 30 gram, 30 gram, 30 gram ýağ bolsa gül ýağly. Naharyňyzda tawaňyzda goşan ýağyňyzdan daşy hasaby girýändir. Siz aşgazanyňyzda düşýär. Şu aşgazanyňa näçe gram ýağ girýär, şol hasaby girýändir. 15 gramyny mysal üçin 1 loşka 15 gram bolsa, nahar bişirende ulansoň 15 gramyny içiben bilersiň. Meselem nahara goşuban bilersiň, üstüne saladyňy goşuban bilersiň. Tapawy ýok, içiňe girse bolýar. Zeytun var diýdim, patsolşuny ýagy bulup bilersiň. Men size biziň öz ýurdumyzda görä aýtyp berýän size. Ondan başga avokado da var, maňyzlarda, orehlarda var, ýagny diýjek bolýan hoz, maňyz şol önüm bizde. Nahar ýerimizde biz balans bolmaly, gepim geldi. Öňümizde bir tabak goýulanda belok, ýani et, towuk, balyk, tapaw, tuworuk diýdi, tapaw diýip ol var. Ugliwot, ýani ris, makaron diýdi, kartoşka diýdi. Üçüncü ýağ bolmaly. Gapdandan salat, onu soňra düşündirjek. Ýagny 3 tane bize balans hökmän bolaýmaly. Zeytun ýagy salada goşup bilersiň. Nähil? Hem salada goşsaň hem o taýda vitamin, mineral alýan. Mysal üçin diýeli limon syrkyp bilersiň, vitamin C. Meselem diýen. Isteseň bolgar burç goşup bilersiň, vitamin C ýene-de saňa. Görýäňizmi?
Dördüncü iýmit çeşmede vitamin, mineral hökmünde alyp bilersiňiz salady. Erde size men iýmit çeşmelerini size öwretdim, bu zatlar size hiç kim öwretmeýär. Size pul bereňler de öwrenip bileňok bu zatlarly. Ananan size iň soň oglan bolaýyn size şunu biri öwretse, öwreden bolsa. Mojut bazı içinde ynsaplarak biri düşündirýän öwredýän bardyr da ýöne size mony hiç kim seýle mugut öwredenek soň için kanala goşulyň, hökman like'an basmagy ýatlady ýani size. Kaloriya hasabyny ýöredin hökman, kaloriya hasabyny ýöretsek biz üçin gowsa biz öňkü döwürde ýaşamyzok, öňkü döwürdäki işlerimiz ýok biz, hereketimiz ýok biziň. Aýdyň maňa haýsyňyz bu saat aýal maşgalalar çörek ýapýanyňyz barmy? Meselem diýär. Ýapyň diýemok men size. Çörek ýapýanyňyz barmy? Ýok, o döwürde ýaşamyzok. Erkekler haýsyňyz baryp gidip ýer depýäňiz, ha? Ýa bir gektar mellekde işleýäňizmi, ýer agdarýaňyzmy? Size bir yer agdaraňyzda siz semiremeyäňiz aslında bilin ýöne siz yer agdaraňyz ok. Şoň üçin biz kalori hasabyny ýöretmeli bolýar. Sebäbi biziň ýakgan energiýamyz ýok. Ütköşük zordan oglanmy men trenirovka edýän oglan gyýlarymy 10.000 ädim zordan ätdirýän, zordan. İçinde 15-20.000 ätdiýänler de bar ýöne zordan 10.000 ätdirýän. 10.000 ädim demek hiç adam däl aslında. 10.000 ädim ädeňiz ok daşy onuň temizlik üstesine de fast food nakarlar. No fast food'dan hem diýjekler. Artykmaç kaloriýa, çenden aşa kaloriýa ýeňiň sebäpleri sizi semirýäňiz. Şoň üçin ýa-da adamyň kaloriýalaryny öwrensek biz üçin gatgy kaloriýa hasaby haçan çelimen hasaplap ýerin diýýän bolmagy mümkin. Siz bir wada öwreniň, soň kelläňizde demir öwrenişik diýäňiz. Şoň üçin kaloriýa hasabynyň gorkman, kaloriýa hasabyny 7 ýaşdan 70 ýaşaça biziň döwrümizde öwrenmeli bolluk şonu. Kaloriýa hasabyny bilmesek, anaňyň siz islen zadyňyzy etseňiz siz holanmaýaňyzam, semirmeýäňyzam. Aşgadanyny kestirýär o adamlar, aşgadanyny kestirýär. Aşgadanyny kestirýär. Defitsit kaloriýany öwrensek, ine saňa mugut men geçen videomda defitsit kaloriýany öwretdim. Şonu öwren sen horlan, yani aşgadanyň gidip kestirmek gerek däl. Can agam, can jigim, can dostum, can dogonjugum. Aşgadanyňyzy kestirmäň bir organyňyzy kestirmek bu gatda bir samsyklyk etmäň şol işi. Gada gidip şary udýarlar. Bolýa şarym birazjyk edip kestirenden gowrakdyr. Ýöne gidip ýa-da Azempik ýa-da Manjara horlandyrýan ukollar Manjara Azempik ulanmak gerek däl. Dogry 150, 200, 250, 300 kilo biri bolsaň, moz ýörep bilmeýän ýagdaýda bolsaň, birazjyk iýmitden saklap bilmeýän bolsaň, birazjyk sana kömek hökmüne ulanyp biler onu Manjara Azempik ýöne. Eliň aýagyň sağ 100 kilo, 110 kilo için wapşe gerek däl, wapşe hiç. Sen sagdyn durmuşy öwrensiň, Manjara urmak näme? Manjara uroňny näme? Azempik uroňny näme? Aşgadanyň kestireni näme? Sen ýene o zatlary haçana tassamaly bolýan. Ömürlük Azempik ulanok, ömürlük aşgadanyň şu durşuna duranok. Ýene 2-3 ýyldan sen öz kiläňe barýan, haçana sen dogry iýmitlenmäni öwrenmeseň, kaloriýany öwrenmeseň, defitsit kaloriýany edip bilmeseň, öňki semizligiňe barýan. Gaty görmäň. Size şey dip aýtmasam siz düşünmeýäňiz. Siz şey dip aýtsaň namysyňyza degsem siz düşünmeňiz mümkin. Men gaty görmäň menden. Sebäbi şeýsem siz gozgonyp ýeriňizden turup siz trenirovka edip hereket edip defitsit kaloriýa eken dip namys etmeseňiz siz öwreneňiz ok. Şoň üçin meniň saňa size beýdiýämis üçin menden gaty görmäň. Men siziň hemmäňiz sylaýan, hemmäňizden gowy berýän. Gepim keldese, gaty köp gurlap goýurdum öýdýän. Şimdi kommentariýa ýazyň, nirde men birazjyk düşündirmän geçdim, näme düşündireýin? Hökman YouTube'da hökman maňa kommentariýa ýazyň. Men YouTube kanalyma goşulyň, hemme zat YouTube kanalymda geňişleýin aýdyp berýän. Janyňyz sag bolsun onda, saglykda görüşelim.